Hüwelçiň aýdymçy ýaşlaryň ýanglan ýarym 2024 telebiýatlaşygynyň arkadag şäher boýunça tapgyryna ýaş ýerine getirjilen aýdym sazly çykyşlary ýurdumyzda gahrman arkadagymyzyň başyna başlan hemde hormatly prezidentimizin parasatly ýol başlygyna üstünlikle maraşyrlygan beýik maksatlaryň senasy bolup ýanglandy. Munyň özi asyrly işleň dabaraly pursatlar bilen betlenýändiginiň nowatdaky beýany uruldy. Berteşe gatnaşýan ýaş aýdymçylar milli sunugatyň däplerini häzirki zaman estrada uğru bilen utgaşdyryp, sunugatyň ajaýyplyklaryny açyp görkezdiler. Olaň joşgunly ýerine ýetirgen aýdymlaryna mehriban watanymyzyň ösüşi, gözel tebigatyma halk keňleri öz beýany tapdy. Şeýlekem bätleşiň dowamyna hügütçüň ýaşlary özleriniň joşgunly aýdym sazlarynyň üstü bilen ajaýyp mümkinçiligiň döredilenligi üçin gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimize bolan hoşallyklaryny beýan etdiler. Täze şäherde geçirilen bätleşige gatnaşýan tomaşaçylaryň şowkunly el çarpyşmalary hügütçüň ýaşlaryň zihinine berilen ýokary baha hökmüne kabul edildi. Medeniýet we sunuga durgamyna geçirilýän bätleşikler, sunuga dälemniň dürli uguşgyny çäreleri, ýurdumyzda milli medeniýetimiziň, sunugatymyzyň, dörejilik däplerimiziň häzirki döwrüň ruhyna kybap derejede östürilmegine giň ýol açýar. Şeýlelikde türkmen sunugatyny dünýä çykarmagy höwesek ýaşlaryň täze nesli emele gelýär. Bu bolsa milli sunugatyň ägirtuli geljeğiniň bardygynyň nowatdaky beýanlary. Şunun kimin toy çäreleri ýerleşlerimiziň diňe we ruhyny galkandyrman, eýsem olan watançylyk duýgularynyň ösmegine de uly täsir edýär. Çünki olarda agzybirligiň hem awadançylygyň türkmen halkynyň milliliýetleri, gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyz hormatly prezidentimize bolan belent hormat sarpanyň ýokary dogy ýüze çykýar. Munyň şeýledigini Türkmenistanyň prezidentiniň eglan eden Türkmeniň altyn atratly bätleşiginiň çäklerini geçirilýän hügütçüň aýdymçy ýaşlaryň ýanglan ýarym 2024 telebiýatlaşygynyň arkadag şäher boýunça tapgyryna çykyş eden aýdymçylygyň çykyşlarym äşkar görkezdi. Bätleşigiň emin agdarlary aýdymçy ýaşlaryň çykyşlaryna baha berenlerinde olaň zihin taýdan aýratynlyklaryna bolşy ýaly sahnada özlerini alyp barşlaryna da üns berdiler. Eminlen gelen netijetine laýyklykda has tapawutlanan ýaşlar ýanglan ýarym 2024 telebiýatlaşygynyň döwlet derejesindäki jemleýici tapgyryna gatnaşmagy hukuky kazandylar. Şowkunly telebiýatlaşygyň ahyryna arkadag şäher boýunça ýanglan ýarym 2024 telebiýatlaşygyna gatnaşýan aýdymçylaryň ýerine ýetirmegine jemleýici aýdym ýanglandy. Ulu ýaş aýdymçylarymyzyň juwan ýüreklerinden joşup çykýan aýdymlary bilen gahrman arkadagymyzyň saýetini hemde arkadagly gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna garaşsyz watanymyzyň beýik ösüşlerini, halkymyzyň bagtyar durmuşyny buýsan çylen watyp etmekde zihinlerini, ukyplaryny gaýhyrmajakdyklaryny äşkar etdi.